Türkmenistanly lukmanlaryň pikirine görä şuň gün ýurtda giň ýaýran emma resmi taýdan agdalmaýan keselçilikleriň biri gelmentoz ýagny adamyň bedeninde gurçuk döremegi. Bu enterobiyoz askari döwlemli. Bu 3 ýyl mundan öň eýem uly mesele öwrülipdi. Geçen ýylda hatam göçlendi emma şol köpçülikliň häsiýete eý boldy. Hayratyny mektep ýaşyna ýetmedik çağlaryň we göwreli denanlaryň arasynda. Bellemeli ýere diňe bir çağlar bagyna gatnaýan körpeleriň arasynda däl, eýsem öýde saklanýan çağlarda hem duş gelýär diýip Aşgabatly lukmanlaryň ençemeti bilen söhbetdeş bolan Azatlygyň habarçy taýdýar. Saglygy saklaýyş urundan bilermenleriň sözlerine görä gurçuk keseliniň ýaýramagynyň barlyklar arkaly tasdiklenýän halatlarynyň köpelmegine garamazdan saglyk öýlerinde adamlary ýöriti barlygdan geçirmek tejribesi ornaşmandyr. Köplen çağlary we göwreli aýallary aşgadan kesellerinden öt ýollarynyň näsazlygyndan ýa-da nevrozdan bejerýärler. Olarda bolsa gurçuk tapylýar. Şol şeýle barlyklary geçirýän etrap hastahanalaryna analizleriň 20-30 sanasynda gurçugyň bardygy tasdiklendi. Hatda bilermenler hem şeýle netije gengalýarlar. Emma keseliň köpçülikliň ýaýramagynyň sebäplerini hiç kim öwrenmeýär we çäre görmeýär diýip Azatlygyň habarçysy söhbetdeş bolan ýerli lukmanlara talgylanyp habar berýär. Onuň sözlerine görä enatalar çağlaryna berilýän bejerigi netijesi bolup keseliň anyklanmadyk ýagdaýynda gurçuk keselini anyklamak boýunça barlygy geçirmegi öz başlyk sorap keselhanalara ýüz tutýarlar. Bir çağany uzak wagtlap aşgadan hastalygyndan netijesiz bejerdiler. Soňra onda gurçugyň bardygy tasdiklendi. Emma onuň analiz tapşyrmagyny lukmanlar däldi. İş başyndan çeklen tanyş lukmanyň maslahaty boýunça öz ejesi guramlaşdyrdy diýip Azatlygyň habarçy taýdýar. Saglygy saklaýyş işgärleriniň sözlerine görä gurçuk keseli aýratynam çağlar baglaryna gatnaýan körpelere howp salýar. Bu mesele mudama bardy, emma öň planlaşdyrylýan barlyklar geçirilýärdi we analizler hökmany tapşyrylýardy. Kädir keselhanalarda çağlar baglaryndan gelýän analizleriň barlanman taşlanýan ýagdaýlary meniň özüme mälim diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy bilen söhbetdeş bolan Lukman aýdýar. Bilermeniň pikirine görä, gurçuk keseliniň ýaýramagyna gündäki durmuşda rassatçylyk medeniýetiniň gowşamagy şeýle-de azyň önemleriniň sowdasynda rassatçylyk talaplarynyň doly berjay edilmeýänligi sebäp bolýar. Dukanlarda we bazarlarda şeýle-de naharhanalarda illiksiz işleýärler, üstüne işgärler saglyk kitapçalaryny barlygdan geçmän alýarlar we udalýarlar. 200 manat töläp satyn alýarlar diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Azatlyk radiosy gurçuk keseli bilen bagly ýagdaýa degişli resmi maglumatlary Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş ministrliginden soramagy inançdy. Emma inançymyz başa barmady. Aşgabatda gurçuk keseliniň ýaýramagy baradaky habarlar derman gytçylygynyň dören döwrüne şeýle-de medisina hyzmatlarynyň ilat köpçüligi üçin el ýeterli dälligi hem hiliniň gowşaklygy baradaky maglumatlaryň peýda bolan wagtyna gabat geldi. Türkmenistanda 20 ýyla bolay wagtyň dowamında keselçiligiň resmi statistikasy çap edilmän gelýär. Ýurt ýolbaşçylary ençemeliň dowamında ýylatyň saglygyny goramak boýunça gazanan esasy üstünlikleriň arasynda ysmys keseline inçe kesele garşy görüşni we ýody baýlaşdyrmak ýaly işleri barada habar berýär.